Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hormatly musulman doganlar. Ve aleykümselam. Allahu tebaraka ve teala novatda cuma gününe ediyen ve etçek taat ve adatlarını bugünlerde beriyen hayır hasanatlarını ediyen hayır hasanatlarını öldürgahını kabul eyle kıyamet mahşer gününe rahmet edip radi olup Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylegen bennelerinden aylanların. Ve Allah Teala'nın radiliğine, rahmetine kavuşmaklığı için ve Peygamber Aleyhisselam'ın şefaatine nail olmaklığı için şu dünyada bize näme doğru bolsa Allah Teala şol zatları bize nasip etsin daim. Hormatly musulman doganlar, inşallah bugünkü cumamızda Allah Teala'nın nasip ettiğinden inşallah maşgala terbiyesi barada. Maşgala diýilýän zat näme? Maşgalada ayal nähili bolmaly, maşgalada er nähili bolmaly. Maşgala gurulanda nämeler, maşgalanyň gow maşgala, sagdyn maşgala, arasy maşgala bolmak üçin nämeler gerek? Ayal nähil duýgularda bolup nämen terbiýe almaly, er nähil duýgularda, nähil fikirlerde bolup nähil terbiýe almalygy barada başardygymyzdan inşallah size wagt etip bermeklikçi edene de, eşidene de amal nesip eder diýip umid edýär inşallah. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebaraka ve teala Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suretunun 26. ayetinde şeýle diýär. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man teşâ'u ve tenzi'ul mulka mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tudillu men teşâ'u biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Ayetin manası şeýle. Hemmedat Allah Teala'nın kudretini, hükmünnedir. Allah islen adamsına avrayı derece verir ve avrayın bereketin dereceğin yolunu ona açıp koyar. Allah Teala islen adamsına belabeter ervetlik, kıyınçılık verir diye. Allah'ın hemme zada gücü yetiyenleri. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Ayetin manasında belli bolşuna göre Allah Teala islan adamsına avrayı veriyor, islan adamsına şeref, bereket veriyor, avrayın şerefin, gowluğun yollarını açıp koyuyor diye. Avray diýilýän zat, maşgalat bu ayeti getirmekligimizin sebebi, avray diýilýän zat, görýärmi ayete göre Allah islanine avrayı şeref veriyor ve avrayın, gowluğun, şerefin yolunu açıp koyuyor diye. Allah kime isleýär? Allah isleýänine berýär diýdi. Allah isleýäne şonu berýär. Allah islemek näme? Allah islemek Allah'ın sana gowy atyşy, şunu et diýip sen bähwidine buýuran gowluklaryny islemek, Allah'ın sana gowlugyny islemek şo. Sen Allah Teala'nın rızasy üçin şu işleri Allah Teala maňa buýurupdyr. Şu işleri maňa bu dünyama o dünyama maddi manavi tarapdan maňa hayrıma bolan soň şu işleri buýurupdyr diýip Allah Teala'nın senin hayrına buýuran zadyny Allah wessesine de şu zatdan radi bolýar. Maňa gowy bolan zatdan Allah radi bolýar diýip Allah'ın ryzasyny gözläp şol gowlara ýapyşdyň, Allah da sana gowsyny isleýärdi. Başka ayet-i kerimde Allah Teala diýär, sizin hiç bir eden zadyňyzy, zerre ýalçyk eden zadyňyzy boşuna goýmaryn diýär. Hükman karşılığını verin cezaını. Hayır olsun, şer olsun. Şonun için gowluk etsen Allah Teala hükman, şu gowluğun neticesinde cennet, kıyamette cennet var mı? Şu cennetten bir kesecek bir bölük şu dünyada gowluğunu şu dünyada görkö diye. Şonun için Allah islanine gowluk berýän bol, siz gowluğu islan Allah'dan ve ýöne dille gowluğu islap harekette de erwet ýolga gezmeller. Dille islan gowluğuny hakykatdan hem sana gerekligini subut edip amelle de durmuşda da hereketiňizde de gow boljak bolup gowlugy islap gowluğuny orun algamaly. Ana şu bernäme gowlugy dilinne de isleýär, hereketinde de şu gowluk diýip ödelenip duraw diýip Allah Teala sana şol izzaty, şerefi, gowlugy, awraýy nesip edýär we şonuň ýollaryny da sana açyk goýýar. Indi awraý diýilýän zat
hemise maskala bir gerek var. Maskalada avray gerek bolsa, maskalada agdy bir bolmaly. Maskalan agdy birligi üçin er ayal öz haklaryny, hukuklaryny bilmeli bolýarlar. Endi şu durmuş maskala diýilen zatlarda Peygamber aleyhisselam näme diýipdir? İza marartum bir riyadil cenneti farta'u. Peygamber selam aýdýar, her wagt cennetin bağlarından geçip gitmeli bolsaňyz, boş geçmeň, dadyp geçiň diýär. Her miwäň özüniň bir tagamy bardyr. Şol tagamdan siz hem dadyp geçseňiz, ahmarda bolmarsyňyz. Eger datmany etseniz, ahmarda bolarsyňyz diýär Peygamberimiz. Indi şonda nämen kast edýär? Peygamberimden soraýarlar: "Ya Rasulullah, şu dünýädäki cennetiň baglary nämelerdir? Cennetiň baglary diýip näme düşünmeli diýär?" Ol bir wagtymyzda cennetiň baglaryna baranda baglarynyň miwelerini ýyp duruň diýip bir hadis aýdypdy. Ola o cennetiň baglary näme diýip Peygamber sallam jogap beripdi. Cennetiň bagy bosanlyklary, cennetiň baglary diýilmedi mescit içinden var iyiliğimisinden miwelerinden iýmeklikde içine varıp namaz okap, zikir edip, tövbe edip, ibadet etmeklikdir. Wagz etmeklik, wagz dinlemeklikdir diýipdi. Şunun ýalyk bir hadis bu da menin şu aydanımdan maksadım diýipdir Peygamberimiz, musulmanlaryň üýşmeleňi we olaryň ýaşaýyşydyr diýipdir. Yani öýlenmeklik o da bir cennetiň baglaryndan biri. Hawa er ýal bolup oglugy Allah Taala näçe sol oglugyllary terbiýelep, oglugyllaryň lezzetini görüp, kiçike lezzetini görüp, olara Kur'an öwredip, olara ahlak öwredip, olaryň gowy terbiýe bolup ýetişenden soň ýylygynyň berekella plana gowy ýetişdiripdir diýmeklik. Bu da bir cennetiň baglaryndan bir miwe. Ana şonu kastetdim diýipdir Peygamberimiz. We sol gowy maskala bolup, gowy ýaşaýyşda bolmak cennetiň baglaryndan bir bölek bolsa, bir miwe bolsa, onu erkekler öz hakyny, hukugyny bilmeli. Agdy bir maskala bolmak üçin aýalyň öňündäki, aýallar da gowy maskala bolmak üçin äriň öňündäki hakyny, hukugyny bilmeli bolýar. Şoň üçin Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde aýdýar: Bismillahirrahmanirrahim. Erkeklere kast edýär: Eyyuhan nasu inna lakum ala nisaikum haqqan ve inna lahunna alaykum haqqa. Ey adamlar de, erkek adamları ýüzlerini, ey erkek adamlar. Sizin ayallarınızın boyununa hakkınız kendir. Ayallarınızın da sizin boyununuzda hakları kendir diye. Erkeke de ayalı da diye. Erkekler diye sizin ayallarınızın etmeli borçlarınız vardır diye. Ayallara da diye. Ayallar sizin hem erine de etmeli borçlarınız vardır diye. Şolar öwrenip bir-birine de şol hak hukuklarını Allah rızası üçin söýgü bilen ýerine ýetirdim. Ana agdy bir maskalada. Ana muhabbetli maskala. Şon ýal maskaladan hem terbiyeli maskala çykýar diýjem ha. Peygamber aleyhisselamdan soraýarlar: "Ya Rasulullah, aýallaryň haky näme?" diýip soraýarlar. Onda Peygamber aleyhisselam jogap berýär: "Haqqul mar'ati 'ala zawji arba'atun." Ona sahabeler soraýar da, o aýallaryň bize haky näme? Biz näme hak hukugymyz var aýallarymyzyň öňünde? Nämeler etmeli biz aýallarymyza? Näme demiz aýallarymyzyň öňünde aýallarymyzy razy edip Allah Taalaň rydasyna gowuşup bilýär diýenne Peygamber sallallahu her aýalyň adamsynda 4 san haky bardyr diýär. Aýal maskalaryň erkegiň üstünde 4 san haky bar eken. Olar nämeler? An yahfazaha mineş-şerri vel-bela'i. Peygamberimden sahabalar bizim ayallarımın öňüne haklarymyz nämedir diýip soranyny, onda Peygamberimiz jogap berýär: erkeklerin ayallarının öňüne etmeli zady haky borjy 4 sanydyr diýär. Birlenji erkegiň aýalyň öňüne jogapkärçiligi birlenjisi näme? Erkek aýalyň daşynyň galatydyr. Galaty bolmalydyr, gora bolmalydyr. Ol nikahyamyzda düşündirýär. Nikahiylarına kim eger içinizde nikahiyy bilýänler bar bolsa nikahiyyan ola imamlar ýa-da adamçyl bolbiler bir molla işanyň çagasy bolup alim ulama bolup nikahiyyan bolsa alada adamdan 18.000 alemiň diýip şu okulýanda okada razy alyp berdiňmi diýişdirip goýberýärler. Düşündirmeli. Oglan, senden nädir soraýan? Planiň idi, plan maýyňyzy planynyň halallygy, juwutlygy, zeýin şöwherligi,
o öz nefsine kabul edip allın mı diýemde senne kabul edip allym diýip jogap berýän. Üç gedek aýry-aýry soruya aýry-aýry jogap berýär. Nämen kabul edip ally ol erkek? Şol nikahy ilan sekunddan, dakikadan beýlek, şol minutdan beýlek erkek şol aýalyň arynyň, namysynyň, iyijeginiň, işjeginiň, şondan boljak çağlarynyň ar namysynyň, iyijeginiň, işjeginiň gelecek terbiýesiniň jogap kärçiligini üstüme kabul edip alýan diýdigi şo. Üç tane şerti var diýip öňe aýdyp beripdik nikahnyň. Birinji şerti erkegiň aýaly, aýalyň da erkege öýlenmekle razy bolmady. İkilenji şerti şu ikisiniň bir-birine razylygyny, iki tane erkek musulman adamyň şaýat bolmady. Üçüncü şerti erkegiň aýaly öýlenmeklikde biziň mezhebimizde ömürlük niyeti bolmaly, aýalyň da erkegi durmuşy çykmaklykda ömürlük niyeti bolmaly. Ondan sonra düşünürmeli nikahı ýan adam. Şumardan kabul edip allym diýdiň, nämäni kabul edip allyň? Arna namysyna, iyijegine, işjegine, geýjegine, şondan boljak çağlaryň da şonuň ýalaklatlaryna we terbiýesine jogapkärçiligi boýunuma allym diýdigi şo. Aýalyňa sen terbiýe bermeýänligiň üçin gidip bir günah ýaşasa, ýar saňa deň, ýarsyn saňa ýazylar şo. We aýal mesgalada nefsimi bagşetdim diye, bagşetdimmi, bagşetdim, bagşetdim, bagşetdim diye üç gedek jogap berýär. Nämäni bagşetdi aýal mesgala? Aýal mesgalanyň beýnisinde, aklynda şu düşünje bolmaly. Allahu tebarek we taala biz aýallary erkeklere hyzmat etmeklik üçin yaratdy. Meniň nesibämde de şu planyň ogly plana hyzmat etmeklik düşdi. Ey Allah'ım ömrüm ötüyünçe şu äre, şu erkege wepaly, dogry, arassa, halal, ahlakly hyzmat etmekligi maňa nesip et diýip duada bolmaly içinde. We bilmeli bagşetdim diýeni ömrümi şu erkege hyzmat etmeklige bagşetdim diýmeklik şo. Şunu nikahy ýan adamlar düşünürmeli. Ol alyp radi Allah elhamdülillah nikah hutbasyny okap goý beräýmerler. Hele şuun kıyaslarımda edip de onları düşünürmeli. Hukman nikahıyan imam düşünürmede ecedi kakati yaşurlar düşünürmeli. Erkeklerde ken rol vardır edeceğim ağa. Erkek yerine dursa ecenem yerine oturtmanı başarar, göğününe degmencik, radiyiliğine degmencik, radi edipcik. Erkek yerine dursa bağlılığını da eltifini de hemmedini yerine oturtup başarar. Bir de erkekler hakiki erkek olacak mı oluyor? Musulman göziyetiminnaki erkek olacak olmalı onlar. Hayrat edeyin inşallah. Birlançı nämeken erkek aýalynyň daşynyň galatydyr. Erkek namysynyň iyisi bolmalydyr. Aýal erkegiň namysydyr diýär. İkilenji we an yuallima ma tahtaju ilayhi min al-ilmi. İkilenji erkek adam dinine gerek bolan zatlary, İslam şeriatyna gerek bolan zatlary aýalyna öwretmeli. Yani ayalım şu zat halal zatdır, şu işi etmelidir, şu işi taşlamalı değerler. Özüňem etmeliler, ertegün Allah Teala çağı olgy netibeti şolaram şunu yani halal zatlara öwretmelidir. O şular haram zatlardır. Şayat günümizde savrmayan adamlar azzel, dünýä ýürek savrmayan adamlar. Onuň ol ejeniň kakanyň ýanyna mama papa diýip savrmayanrak durmuşdy. Öňü ösen bolsa, o görüljük bilýän näler. Sen öýlendiňmi, oğuňa getirdingmi? Ay ana bil balaqsy eken, ay ana bir gıynaşdı eken, on üstüne gelip o örgülüğünü ürküdmeler, on terbiyesi şeyle, on yasalışı şeyle. Sen yumuşaklıq bilen gıydım di, oğlum di. Söy onu, yumuşaklığına şu da şeylidir deydi. O ürküdmede yumuşaklıq bilen şol aýalyň tebigatı nähile edende şol gow terbiyany, gow İslam ahlagını kabul etmeli bolsa Türkmen milliligi diýil ya. Şu Türkmeniň milliligi dolulugyny %100 İslamdan alýar milliligini. Şu halal harami nähil tebigaty gowy yumşak aňdat kabul etjek bolsa yaltanman şo tiýipde şoňa öwretmeli. Şoňa düşünürmeli şo zatlary. Şu zat halal zatdır, şu zat haram zatdır, şunu etmeliler, şunu etsen Allah Teala şu dünyada da gowlugyny etip ediyor, o dünyada cenneti etip ediyor. Bu zatlardan kaçmalıdır. Bu dünyada da şunun neticesi gowdal, kıyamatta da dowlukdur diýip halal haramy öwretmeli. Ana erkegiň ikilenji borjy aýalyna Allah Teala'nın halal eden zatyna yapışmaklygy, haram eden zatlaryndan kaçmaklygy öwretmeli. Üçüncü, ve an yet'amahal halali. Üçüncü erkegiň aýalynyň çağalarynyň öňündäki borjy
halallan iyidirmektir. Erkek kazancını hükman halal yol bilen kazanmalıdır. Ne için? Sebebi Allah Teala bu da hadis فَاِنَّ اللَّحْمَ اِذَا نَبَتَ مِنَ الْحَرَامِ يَذُوبِ بِالنَّارِ Her vaqt insanın bedenindeki et haramdan imitlense kıyamette ol eti ot bilen yakarlar diye. Allah Teala'nın ten sağlarına haram iyidirsen ol haram iyeninden sonra o iyen dadın barya gana urliya gana sonra ete urliya sen dayavlanyan sol haram lukmadan iyilip edilen et ennamını öğren et kıyamet gün ot bilen yakarlar deyiptir. Onun için ve bir de şu var ibadetin mahiyetini etmeklik için, ibadetin maniyeti sana dokunmaklık için, ibadeti yerlikle edip Allah'ını föye o Peygamber Aleyhisselam'ın üfleyişi alıp huşu bilen namazı kılmaklık için lukma halal hükman olmalıdır. Eğer lukman halal olmasa namazın şerbetini, namazın fücudunu duyup bilen nelfin. İbrahim Edhem Hazretleri rahmetullahi aleyh ibadetin lezzetini duymanı uğraptır. Ömür edip veriptik yağlatmaklıkta o fazilet var. Mescid-ül Aksa var giyeceğin bir vaktinde bariya ibadet dedi oraya. Giyeceğin bir vakti 40 siltenler geliyor. Allah'ın dostları 3 ayda 2 rekat namaz okuyorlar. Bu Allah'ın dostlarını bu İbrahim Edhem Hazretleri ne için gelinliği ne mani bilecek olup gelinliği belli bulara. Bu näme? İbadetimin manasını, ibadetimin şerbetini, fücudunu duyamak bolýyn. Näme üçin men ibadetimin şerbetini duyamakkam? Namaz okamda Allahu Teala'nın ömrüne ýaly özümü duyamakkam diýip pikirin ne de? Olar 2 rekat namaz okap bolýarlar, Allah'ın dostlary bir-birine sorak berýärler diýe. Bilýäňizmi? Men gys galdy baý diýen diýjem, gurruňyň uzun. Bilýäňizmi İbrahim Edhem mescidin içinde biri var. İbrahim Edhem diýerler, näme gelipdir bärik, näme pikirde oturanyny bilýäňizmi diýe. Bir-birine tory jogap edýär Allah'ın dostlary. Bilýär, o İbrahim Edhem hazretleri ibadetiniň fücudunu duymany uğrapdyr, lezzetini duymany uğrapdyr diýe. Ha näme üçin o ibadetiniň lezzetini, fücudunu duyanak? A plan ýerde ol haram lukma alypdyr. Nirede? A bazarda hurma alypdyr, hurmaň bir ýere gaçypdyr, öz kiletine çekdirilendir öýdüp onu alyp ýypdyr. Özünün kä goşupdyr. Halbuki o çekilen kiläň içinden däli ýere gaçan bir hurmady. Şo jagysy on hakydy, şo haram lukma bolup gitdi. Ennamynda şondan ören et bar. Gana aýlanyp dur şo haramdan bolan. Şoň üçin ibadetiň lezzetini duyanak diýip. İbrahim Edhem'e bildirmek de Allah Teala'nın bulardan maksady. Hemen gitti diye, dağdan wagtlarda diye, şol bağlarda hurma satyan tanayadı diye, barıp öýün sorawy dep tapıp, aýda onun plan wagt men senden hurma alypdym. Şonda bir hurma ýere gaçan men özüme öz kilämden çekilenden gaçandyr, öz paýymdan gaçandyr öýdüp alypdym. Emma sen keken, menki däl eken, nip şo jagsy bir hurmaň raziligini soratdy, razi etdi diye. Kim bilýär bir dirhem berenler, kim bilýär şeýler raziligini sorandyr. Onun ibadetiniň lezzetini duydu diye. Şonuň üçin gelecekte çağalaryňyzam iýilleriň söýen, halkyň radi bolan görnüşinde ýaşap, halkyň öňünde emri ma'ruf nehy anil münker edip, halkyň öňünde halal hon bolaryny isleýän bolsaňyz, özüňiz halal hon bolun we halal iýdirin. Özüňiz hem halal iýjek bolmaly, lukman halal bolmaly. Çağalaryňy da halal iýdirmek, aýalyňy we çağalaryňy halal iýdirmek sen üçüncü borcuň ekeni diýjem abi. Ve bir de alim ulama adamlardan eşitilýän zatlar bir halal boljak bolýan ol birden nekä bir ýerde dagy görem İbrahim Edhem hazretler Allah'ın dostu bolup da bilmän bir ýerde haram ýuwdypdyr. Soňra farkyna barypdyr. Men bir ahir zamanyň goloýlan döwründe ýaşaýan, azgynlygyň şöhrat sürýän döwründe ýaşaýan, näçe garşyna görüşdiňim ýene bir haram zatlaryň käme hal bir ýüze çykýan döwründe ýaşaýan. Birden ýalňysyp halal haram ýen bolaýmaýyn diýen bolsaňyz diýipdir alim ulamalar. Kän zikir edin diýipdir. Ya köp Kur'an okan, ya köp namaz okan, ya da eliňizde tesbih alyňda Allah Allah, ya da anim salavat, ya da subhanallah, ya elhamdülillah, ya estağfirullah, ya la ilahe illallah, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şu gowurly öwlen şu zikir edin diýilen zikirleri köp fanan bilmänden ganyňyda giden haram lukmany yakar şo zikir diýipdir.
Köp zikredin, kanınızda bilmenne haram lukma giden bolsa şonu yakacak eken şu. Qarada Allah'a münacattan, Allah'a ibadetten mümin Müslüman hiç kaçmalı değerli diye cemaat. Inni birlenci erkeklerin ayağının borcu nämedi? Ağır namusuna jogapkar bolmak, ikilenci nämedi? Halal harami ayalına sağalarını öğretmek, üçüncü nämedi? Olar halal lokma bilen eklemeklik, halal lokma idirmeklik çağalarına. Dördüncü erkeğin ayallarının önündeki borcu en la yazlimaha fe innaha emanetun. Erkek ayalına zulüm etmeli değerler. Çünkü ayal erkeğin eline bir amanattır diye Peygamber aleyhisselam. Peygamber aleyhisselam ne diye? Eğer diye benim ümmetimden bir erkek ayalına ne hak yere ilgallırsa bilin şol ne hak yere urulan urguyunu kıyamet gününde men elimden oğutlu gurdu bilen şu ummetimden, şu erkek ummetimi kim ayağını ne hak yere uranmalsa şu ayağı yuşup ayağının kim planın oğul planı gel verik. Neymişin odun planda için? Hak mı hak? Ne hak mı? Şu urguyun karşılığında Peygamber aleyhisselam oğutlu gurdu bilen ten arkanı uracak. Kıyamet gününde Peygamber aleyhisselamın şefaatini dilemeye anırda dursun. Ya Rabbi, radî olavur. Ada uluk günahı var, günahın geçever demekle anırda dursun. Oğutlu gurdun barıp Peygamberimizin elinden oğutlu gurdu urulacaklardan olmayacak bolun. Ke erkekler var, o giyce çağası ağlasa da. Ya o çağıdır da bir ağlar ne ayal bilgeçliğine ağladır yam. Son yalı arz edip geliyen mi? Mene ermine neyse, anem mi oluyor? Urya, neyem için urya? Giyce turanda çağım ağla ya, sonra ağla diyen koydur bilen aktif urya diye. Onun bir gurrun var ama o. Sen ne turda sen çağan değil mi ol? Sen ne köşeştürüz? Sen ne koyuduruz? Ne kemçilik biliyor mu çağan götürüp huday düşmanı? Ya çağan koyduruşmanı? Bir derek gele ayağını ursalar, Allah saklasın. Kıyamet gün önünde oğutlu gurdulen Resulullah duranlar oğlanlar. Katı berk durun. Ya adam şu, o çağanı yaştan, hileyi baştan yani, ne? Yankı, üçüncü borcu neyemedi, ikilenci borcu neyemedi? Halal haramı öğretmeli. Hani hileyi baştan yani, baştan halal haramı öğretmek, baştan yani urmak değil yani. Birlenci, ayal maşkala, ayver tağın tavulun, bu ayalın tağın tavulun etmeyeni yok. En kovsu değilecek Kur'an-ı Kerim'de öğlen ayarları kimler? Peygamber aleyhisselam ayarları değil mi? Kur'an-ı Kerim'de Peygamber aleyhisselam zevceleri ayarları sizin enelerinizdir diyor Allah-u Teala. Resulullah'ın ayarları zevceleri. Halbuki ol ayarlar Kur'an'la ümmet Muhammedi'nin eneleri deyip ayrılmasına rağmen Resulullah'ın gönlüne deyiptirler. Resulullah'ın rahatsız ediptirler. Bir gün Peygamber aleyhisselam şolordan öyküsünü dağa çıkıp gitti diye, 40 günden gelmedi diye. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh hem ayarlarını hümürde hep kâye, illa da özgüydü Ayşe enemede kâye, Peygamberimize barıp tövalla varıp alıkkay diye Peygamber aleyhisselam'ı. Onun bu ayarlan, onun salavar eyleveliye edip elgalları vermeler, yumuşakluk bilen, dil bilen, fücütöz bilen. Urmakluğun yolu nehil, urmakluğun yolu şeyle. Ayalına diyen, ayalım, men şu zadi seninle halamak, şu zadi etme. Yani bir zat halamak da. Şonu ilki bilen erken borcu, yumuşakluk bilen, föyü bilen, gülüm balım deyip, föyü bilen, bir soğutçuk ediyen mi, bir kovur sözünü diyen mi, yumuşakluk bilen ki, şu zadi etmeyi de bir kovzat değil şu deyip, yumuşakluk bilen, föyü bilen, gülür yüzü bilen aydiyen. Şunun için gayret etmeli diyeceğim. İnni Peygamber aleyhisselam'dan inni erkeklerin ayarlarının borcunu aydandan son Peygamberimizden ya Resulallah erkeğin ayarlığı hakkı neyme? Bu ayarlığın bizim önümüzdeki borcunu ayttın on. Bulanın bizim önümüzde borcu vardır deyip ayarların erkeğin önündeki etmeli borçlarını Peygamberimizden sonra ayarlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam da ona cevap veriyor. İnşallah onun cevabı uzunrak inniki cumada Allah Teala başımızı diketse, Allah Teala nasip etse inniki cumada dikkatini yetirir. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu teala ala hayri halqihi Muhammed
وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وعلى سائر الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.